Türkmenistanyň Injener Tehnika we Uly Kommunikasiýalar Institutyna Türkmenistanyň ýokary oky mekdepleriniň talipleriniň arasynda çyzgly geometriýa we injener grafika tädersi boýunça ikinji halkara açyk internet olimpiadasy geçirildi. Halkara açyk internet olimpiadasyna diňe bir ýurdumyň ýokary oky mekdepleriniň talipleri däl, esemdaşary döwletleriň, ýagny Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň, Braziliýanyň, Fransiýanyň, Qazaqstanyň, Qırgızstanyň, Hatay Halk Respublikasynyň, Moldowanyň, Rumeniýanyň, Türkiýe Respublikasynyň, Urugwaýyň, Russiýa Federasiýasynyň, Belarus Respublikasynyň, Iran Islam Respublikasynyň awraýly ýokary oky mekdepleriniň talipleri matnaşdylar. Kesitli wagtyň dowamyna ýumuşlary ýerine ýetirmek arkaly 200-den gowrak talibanyň gatnaşmagyna geçirilen çyzgly geometriýa we injener grafika tädersi boýunça halkara açyk internet olimpiadasy çekireçlik häsiýeti bilen tapatlandy. Açyk olimpiada taliplarda çalışanly meselelere öz başlyk çözgü tapmakda, ýeňşe bolan erki terlemekde hemde öz intellektual okyplaryny açyp görkezmekde uly mümkinçilikler döretdi. Arkadaly gahryman serdaganymyzyň baş tonlugyna, garaşsyz watanymyzyň dünýädäki awraýny, mertebesini, şan şöhratyny hasa beýgilçek, bagtyar ýaşlarymyzyň alymly, bilimli, beden we ruhy taýdan sagdan adamlar bolup ýetişmekleri ugrunaky amala asyrlaýan beýik işleriň beýany bäsleşat nişanlarda uly buýsançlar ötdi. Arkadaly gahryman serdaganymyzyň beýleşi ýaly bilen sepkitler, beýik ösüşler, ilkinji nowatda alymly, bilimli nesliň güýji, zekin baýlygy hemde döredijlik başarlygy bilen berk baglanyşlar ýurdumyzda bilim ulgamyny dünýäniň olaryna umumy karar edilen halkara kadalara we öňde barjy tejribelere laýyk kämilleşdirmek, ýaş nesillerimizi milli hemde umumy adamlar gymmatlyklarynyň esasynda terbiýelemek, olara döwra bilim bermek biziň alyp barýan bilim siýasatymyzyň baş maksadydyr.